Это сити Туркменабад, наш с тобою город. Это сити Туркменабад, счастья, радости много. Это сити Туркменабад, наш с тобою город. Это сити Туркменабад, радует Абаде. Salam qadirli tomoşaçılar, yayılımda Cihun TV. Biz içercu yani Türkmenava şehrinin dürlü yerlerine gizelenjimizi, siyahatimizi devam ettirýäs. Naha bugünkü günnäki biz dörejülük toparymyz bilen owadan binanyň öňünde durus. Bu bina Livat vilayet Seyitnazar Seydi adyndaky Döwlet Saly Drama Teatry. Teatr bir tarap Türkmenistan köçesinin uğruna yerleşer, ol 2006-njy ýylda gurulyp ulanmagy berildi. Teatrın daş döwreginiň awadanlaşdyrylan yerleri bilen umum tutýan meýdany 26496 ine-dördül metrdir. Binanyň özüniň umum tutýan meýdany bolsa 21232 ine-dördül metre barabardyr. Teatr jemi 3 gatdan şeýlede ýerdeminden ibaratdyr. Gelin bolsa onuň bilen has ýakyndan tanışmak üçin onuň içine syýahat edelim. Qadirli tomoşaçylar, indi teatrymyzyň birinji gatyna geldik. Teatrymyzyň birinji gatyna jemi 16 sany otog bolup, olary girem şeýlede eşik saklanýan otoglar, mundan başga-da işgärleriň öz umumy otoglary bardyr. Şeýlede birinji gatyň umum köprek bölegini tomoşaçylar zaly tutýar. Bu tomoşaçylar zaly jemi 500 adamlyk üçin niýetlenendir. Ine bu ýerde aýlanýan sahna bolup, ol iňkämel tehnikalar bilen üpçün edilendir. Mundan başga-da orkestrň oturup saz ýerine ýetirmek üçin hem niýetlenen ýerleri bardyr. Şeýlede ene tomoşaçylar zalynyň iýs tarapynda ses şeýlede ýagtylyk operatorlarynyň otoglary bardyr. Olar sahnany dürli sazlary bilen, dürli ışıklary bilen, öwüşgünleri bilen bedeýärler. Bu ýerde diňe ýerli artistler däl, eýsen vilayatyň artistleri hem aýdymsaz toparlary gelip çykyş edýärler. Diň çalyş mövsüminde çağalaryň öz wagtyny has hem şadyan, gyzykly geçirmekler üçin hem bir näçe spektakllar goýulýar. Teatrın ikinci gatyna tomoşaçylar zalynyň balkony ýerleşen. Bu ýerde sahna edil eliň aýasyna hyýaly görünýär. Şeýlede bu gatda 24 sany iş otoglary bolup, ýol başy düzümleriniň iş otoglary, tehnik işgärleriň otoglary, şeýlede grem otoglaryndan ibaratdyr. Teatrın 3-nji gaty jemi 25 sany otogdan ibaratdyr. Olaryň ählis diýen ýaly grem otoglardyr. Şeýle-de bu ýerde kiçirek
Tayarlyk zaly bar. Artistler ilkinji tayarlyk işlerini şol ýerde görýärler. Tanşlar bolsa ilkinji tans hereketlerini şol ýerde türgenleşýärler. Gaderly tamaşaçylar, ine şunuň bilen biz syýahatymyzy geçirip gutarýarys. Siziň ähliňizden göwnüňizden turandyr diýip umyt edýäs. Bu barada öz pikirleriňiz, bellikleriňiz bar bolsa, baýlaşyp bilersiňiz. Şeýle-de ekranymyzda görýän belligiňize basyp biziň kanalymyza goşulyp bilersiňiz. Indi kedek duşýan çak bolsa, hoş wagtyňyz.